İnni bir dem kararım yok, bu mendille durarım yok, bu sözden hiç havarım yok, havarsız binova kıldı. Ecemcanın özü çağa doğurup bilmeyerdi. Ecemcan bir oğla intizar olup, munun için giyce gündüz dile edipdi. Ol bu oğul onun maskaraçılığını ayırıp, o jon mirasarı bolarına umid bağlayardı. Ondan men doğuldum. 10 aylık keselben çağa ecir çekýärdi. Men bu maşgala oğulluk alındım. Şol döwürde owada ýaşaýan sada maşgalamyz bagtyň nämedigini bilýärdi. Meniň çağalygym ýagty gelecek baradaky arzu hyýallardan dolup daşýardy. Maňa bu hawary ilki kakam aýtdy. Meniň mähriban Ejemjanyň gözleri kör bolup başlapdy. Men onuň indi nähili boljagyny gözüňme hiç getirip bilemokdym. Ol tümlüge gaplanyp nädip ýaşarka. Şondan köp wagt geçmänke men sınıp otagyna otyrdym. Şol gün meni öýe ir alyp gaýtdylar. Öýde kör ejem maňa daýymyň ýogalandygyny aýtdy. Men muňa dogry düşünmesemne, onuň gidenligine, onu gaýdyp görmejekdigime akylym çatýardy. Men Hudaýdan näme üçin ölüm bar? Büyügüne adamlar näme üçin ejir çekýärler? Durmuşyň manysy näme diýip soradym. Meniň ejem ören takwa aýal bolan soň maňa köp zatlary öwretdi. Cennete etmek üçin geçilmeli sırat köprüsü barada onuň aýdanlary gözümň öňünde ediljanly surat kimin geçýärdi. Bu köprü gyl ýaly inçedi. Gylyç ýaly ýitidi. Aşagyna bolsa dowdakyň odu lowlap ýanýardy. Durmuşda käwagt umid arzularymyzyň bary uçudyň garasyna hallan atýan ýaly görünýär. Bu soraklaryň jogabyny ençeme ýyl agtaranymdan soň men ayaga galdym. Köşümi arasalap, täze penjemi giydimne atyr sepindim. Men gaty ýaşdym. Ýaňy bir 17 ýaşymdadym. Arzularymy ermek wagty gelip ýetipdi. Men okuwa girmek üçin arza berdim. Bar güýjümi, ihlasymı okuwa gönükdirdim. Men hatda klasaşlarymyň barynyň üstün çykdym. Başymy dik tutdum. Sebäbi men hukuk fakültetine girmäge çemeleşýärdim. Men oňa girämelidim. Men durmuşymna şondan başga maksat bardyr diýip pikir de etmeýärdim. Garaşylan gün ýetip geldi. Yüregim gürsüllep agdymdan çykajak bolýardy. Egzamine girenimne ähli güýjümi bir ýere toplap jogaplamy ýazmaga başladym. Men her sahypany dolduranymna arzum gözümüň öňündedi. Egzamini tapşyranymna meni buýsanç duýgusy gaplady. Emma bar arzularym puç boldy. Meniň para bermäge pulum bolman soň okuwa girip wezip edinmek niýetim başlanman tamamlandy. Sussu peslikden başymy galdyryp törek taşyma garanymna köp dostlarymyň içkiden, neşeden, mejlislerden dolu biperwa durmuşda ýaşaýandygyny gördüm. Men öz ýanymdan durmuşyň manysy belki şudur diýip oýlandym. Men olara goşulyp arak içip keyip sapanyň ýyzyny entemäge başladym. Biz keyip çekip hahaýlap gülýärdik. Emma özümdäki biraz puly şeýle biýdüzgünçilige sowurmak bilen men öz arzumdan, maşgalamdan iňerwedide Hudaýdan daşlaşýardym. Giýje ýeke galyp kölegelere çiňerlip seredenimne özümi tümlüğün girdawyna batyp barýan ýaly duýdum. Yanıp perwan dek herdem, yüregim doldurup yüzgam, kaddym ham, gözlerim pürnem, bu canymga cepa kıldy. Yaz pasly yetip geldi. Bayırlar dereler kış uykusundan oyanıp canlanıp başladılar. Eýsem bularyň barynyň haýsydyr bir maksady barmyka? Yaz pasly meniň köňlümi de oýardy. Hudaý meni maýa atly gözel bir gyýda duşurdy. Bizi kimiz ajaýyp durmuşa gadanmasy. Başgalamyz ularly.
Ayalımın doğanı aşır menin cana-can doğanım ýaly boldy. Men özümün oğlup almışım yadıma düşdi. Ol diýsen tebii bolupdy. Men edil şu maşgalada doğulan ýalydım. Öňüne soňda duyan ajaýyp zatlarymyň biri de 20 ýaşanynda ajaýyp gyýdym Şahira doğuldy. Çağa doğulanyna onuň kakasy doğulýarmyş diýip aýdýarlar. Kakanyň şey diýip gaýtadan doğulmagy maňa soňra baştan geçirjek başga bir gaýtadan doğulşa aň ýetirmäge ýardam berdi. Bir näçe ýyldan biziň oglumyz doğuldy we aýalym ýene birine göwrelidi. Emma bu göwresindäki çağamyzy maşin betpagtlygyna ýitirdik. Durmuşda ýowuz gyş ýaly başymyza köp türlü ýagdaýlar gelýär welin. Olar hiç gutarmajak ýaly. Hudaý bilen aramyzdaky içinde dowda hoda alawlap duran düýpsiz çuňluk şol öňkülügine galypdy. Şeýle bolan soň durmuşdaky ýaşy zatlaryň bary jennetiň bir salamlyk tagamy ýalydy. Men İslam dininiň köp farzlaryny takwalyk bilen berjä edýärdim. Emma Hudaý şonda da menden edil ýyldyzlar ýaly gaty uzakdy. Men dini muallimlarymdan köp zatlar soraýardym. Emma muňa garamazlar. Özümi süýşüp barýan çägeniň üstünde duran ýaly duýýardym. Sırat köprüsü göz öňümden giden okdy. Men özümiň ýa-da ýakynlarymyň ondan geçip biljekdigi babatda umidim ýok diýen ýalydy. Şöhrat, menin sana aýtmaly bir habarym bar diýip aşyr meni bir gyra çekdi. Men onuň ýüzünde şeýle aýgytlygy heniz görmädim. Ol maňa Hudaý alyp barýan göni ýoly tapandygyny aýtdy. Men aşyr nädip şeýle ýoly tapyp bilýärken, biz onuň bilen din barada ýekejek edekde söhbetleş bolmandyga. Ol maňa İsa Mesih Hudaý alyp barýan ýol, Hudaýa eltýän köprü diýip aýtdy. Men diýäniň näme? Sen orslaryň dini barada aýdýarmyň. Aho, biz türkmene diýdim. Men gahardan ýaňa ýarlaýjak boldum. Eger ol meniň aýalymyň dogany bolmadyk bolsady, men onuň dullugyna ýelmärdim. Emma aşyryň hereketleri gaty aýgytlydy. Gaharmy getirýän zatlaryň iň erbedide. Meniň öz delillerim maňa inandyrıcı däl bolup görünýärdi. Men İsa Mesihiň Gurhanyna gaty wajib orny eýleýändigini inkar edip biljekdär. Ol gaty köp gudratlary görkezdi. Şeýle gudratlary başga hiç kim edip bilmäni. Mundan başga da ol gaty halal, mukaddes durmuşda ýaşapdy. Sırat köprüsünden geçip biljek ýekete adam İsa'dy. Oňa hatda Mesih, kalimat Allah hem diýerler. Muňa düşünmek bilen men İsa'nyň durmuşyny we taglimatyny öwrenmekliň musulmançylykda ösmeň bir bölegidigini bilýärdim. Biz aşyr bilen İsa barada Injile görä döredilen çeper filme seretdik. İsa'nyň aýdan her bir sözi ýüregime jünk boldy. Onuň sözleri meniň ömrümi keskitli baky özgertdi. İsa Mesih şeýle diýdi: Ey argynlar, agyr ýüklüler, meniň ýanyma gelin. Men size dinçlik bereyin. Men şeýle dinçliga gaty zardym. Men İsa, men şeýle dinçliga mätäç. Men seniň sözlerine inanýaryn. Men sana durmuşumu tawşyrjak diýdim. Men dile gedenimden soň meni ömrümde ilkinji gedek üýtgeşik bir rahatlyk bilen ruhlandyrıcı umyt gurşa bardy. Men bu täzeligi aýtmak üçin şo wada ejemiň ýanyna howlukdym. Şimdi bütünley kör galyp, munyň jogabyny agtarýan ejem paýlaşan hawarymy gaty ünsli dinledi. Men oňa İsa Mesihiň aramyda iýerilip, ölümi ýeňendigini we Sırat köprüsünden geçerimi diýýärler. Onuň Hudaý tarapyn bize berilen köprüdigini aýtdym. Ejem, ine bizim umyt baglap garaşan hawarymyz, muny türkmenlerimiziň baryna eşitmek gerek diýip şatlykdan ýaňa gyýgyryp aýtdy. Men bu hawary tutuş maşgalam we dostlarym bilen paýlaşyp başladym. Adamlaryň köpüsi maňa bir geňsi garap üstümden gülýärdiler. Meniň dostum Murat bolsa meni ýaňsylap,
"Şöhrat, seninle orsların ruhansı bolaydın mı?" diýerdi. Emma buların bari meniň parkyma da däldi. Bizim köpüýimiz bu habara inanyp, durmuşymyzy İsa Mesih'e tapşyrdy. Ayalym, ejem, ayal doganlarym we dostlarym bilen nahar ýemek, Hudaýa doga okap, ona secde etmek, mukaddes kitab okumak üçin bile ýygnanyşýardyk. Özümiň duyan şol şatlykdyr rahatlygymyň başgalara hem iýnendigini görmek meniň üçin ullakan bagtdy. Dünýäniň bir bölegi olan bizim toprağımızda da Hudaýyň maşgalasy döredildi. Dünýäniň dürli künjeklerinde ýaşaýan adamlar haýsy dile ýa-da medeniýeti degişligine garamazdan Hudaýa secde etmek we onuň bilen İsa Mesih arkaly berilen gatnaşygy toýlamak üçin bile ýygnanýarlar. Meniň ýaly, bizim de hemmämiz İsa Mesih arkaly Hudaýyň şol bir maşgalasyna kabul edilýäris. Bu wakalardan soň men iman ädimine ädip, hukukçu bilim baradaky arzuma dolanyň. Men Gudrat bilen Halkara Hukuk Fakultetine okuwa girip, onu tamamladım. Meniň iş derejem gaty ösüp başlady. Adamlar haýsydyr bir hossarsydyň, uruşda maýyp bolan veteranyň we körenäniň oglunyň şeýle derejäne ädip ýetendigini biljek bolup adara galýardylar. Men hossarsy däl, men ogluk alındym diýip jogap berýärdim. Ejem meni gaty söýen soň meni, ýagny hiç sady bolmadyk ejizce bäwege öz maşgalasyna ogluk aldy. Edil şeýle tärde Hudaý hem meni söýen soň hut özü meni öz maşgalasyna ogluk aldy. Men ata bolanymdan soň gaýtadan doguluşy baştan geçirşim ýaly şinni Hudaýyň perdendi hökmüne gaýtadan doguldum. Hudaý Adam ata we Howwany şol günäni etmälke, olar bilen ýakyn bolşýaly, biziň bilen hem ýakyn gatnaşyk saklasy gelýär. Şonuň üçin hem biziň aramyzda İsa Mesih'i iýberdi. Günäler netijesinde Hudaý bilen insanlar arasynda bozulan gatnaşygy İsa Mesih dikellip, utancymyzy aýyrdy. Ol bizi Hudaýa alyp barýan dogry ýol boldy. Umidsizligiň bary ýok boldy. Hudaýyň huzuryna körlük zymzyýat boldy. Beýik bir nur gördü. Tümlükde gezýän halk, tüm garaňkylykda ýaşaýanlaryň üstlerine nur saçyldy. Tümlükde mesken tutan halk beýik nur gördü. Tüm garaňkylykda ýaşaýanlaryň üstlerine nur saçyldy. Bu biziň taryhymyz. Gadyrdan ýyldaşym, muny saňa da hödürleýäris. Siz hem İsa Mesihiň Hudaý bilen ýaraşdyrýan habaryny meniň ýaly kabul edip, Hudaýyň maşgalasyna goşulmak isleýäňizmi?